buluşmalarına etaat maksadı Türkmenistan'ın ministri bilen Türkmenistan'ın Genallar Birleşiginiň Merkezi Geňeşi gurulmaklygynda Türkmenmän şäheriniň bilim bölüminiň genel işgärleri bilen wagt meselesi. Häzir bolsa bilen Türkmenmän şäheriniň Türkmenistan'ın Genallar Birleşiginiň Türkmenmän şäher bölüminiň Genallar gurulmasynyň başlygynyň ornatary Maya Gülbin Şäheriyar Şu arası asmandan aslında hafıda yurdumuzda hormatly Türkmen halkynyň meleliziri Kahraman Arkadağymyň şeýle Kahraman Arkadağı Kahraman serdarymyň ýol başlygyna şeýle derejeli ýurtda şeýle asuda ýurtda zähmet çekýänligimiz üçin siziň adyňyzdan döwlet ýol başlygynyň ulusal bolsun aýdasyn we bir şeýle döwlet beren mümkinçilikler üçin Şarkının aramızda çağlar öldükçe oynuyor olmak yol başlıyor. Genel kalıbı ortamının iyisi, zahmet getiranı kâdı uyaylığı oluşuyor. Kâdı uymayınca Salam mehriban gelin gyzlar, kärdeşler, ýaş gyzlar, gelinler hemmeňe şuň kugunny ener köýlere ulaşýan döwründe watanymyzyň geljegi, abatçylygy, dünýäň abadançylygy beýik bir wagtyň berendide uly peşkesi. Salam aleyk mehriban watandaşlar. Arasda baky tarap Türkmenistan döwletimizde Kahraman Arkadağymyzyň, Arkadağı Kahraman serdarymyzyň saýasynda wenanlaryň mertebesi belen tutulýar, enelerimize çäksiz hormat goýulýar. Biz muny her bir ädimde duýup ýaşaýas. Çünki biziň zähmet çekýän bilim ulgamymyzda işleýän mugallimleriň aglaby köp böleginiň wenanlardygyny buýsan bilen bellätimiz gelýär. Ynha şuň hem Balkan welaýatynyň Türkmenmän şäheriniň daşary ýurtlaryny çuňlaşdyryp öwredýän ýürütleşdirilen 13-nji orta mektebiniň mejlisler zalyna Türkmenistanyň bilim ministrligi şeýle-de Türkmenistanyň wenanlar guramasynyň merkezi geňeşiniň gurnamagyna wenanlaryň arasynda ahlak arasılıgyny wagt itihat etmek, ýaş nesilleri tämiz ruhda sagdyn berip bedelli sebelemek maksady bilen geçirilen wagt itihat şäheretine gatnaşdyk. Ine şul dawara hem şäherimizde zähmet çekýän, bilim ulgamyna zähmet çekýän wenanlaryň durly ýaşdaky halipa wenanlaryň bir näçe gatnaşdy. Häzir biz şol wagt itihat şäheretine gatnaşan wenanlaryň biri bilen söhbetleşip bolýas. Men Balkan welaýatynyň Türkmenmän şäherindäki çağlar ýetginjekler döredçiliginiň haly gurnunyň ýolbaşçy Wenan kalby ordeniniň eýeti zähmet veterany Täze Ulýaýlynda. Täze ulmalim, na ýaňy wagt itihat şäheretine gatnaşdyk. Wenanlaryň buýsançly gurrunlaryny diňledik. Elbetde wenan diýmek bu ejelerimiz, wenan diýmek gelneje, wenan diýmek biziň uýalarymyz, owadan gyzlarymyz. Elbetde jemgyýetde türkmen jemgyýetinde wenanlaryň orny belentde tutulýar. Hemmemiziň bilşimiz ýaly biziň döwletimizde Kahraman Arkadağymyzyň, Arkadağı serdarymyzyň ýol başçylygyna wenanlara uly hormat goýulýar. Ine sizem bir wenan hökmünde hormatly şaher paýyň iýesi bolsaňyz, töwelime gutlaýas, höwrüp bolsun, ýürek buýsanjyňyzy bize tomaşa edýän bilim işgärleri bilen, beýle kiraýatlarymyz bilen paýlaşaýsaň. Men şeýle bagtly zamanyda ýaşaýanymda buýsanýar. Sebebi biziň döwletimizde biziň enelere goýulan tarpy diýsem uly. Biz Kahraman Arkadağymyň, Arkadağı Kahraman serdarymyzyň eneler diýip aýdýan mertebeli sözlerini şeýlemen buýsanýar. Hormatly prezidentimiz Arkadağı Kahraman serdarymyzyň eline şeýle şart ýerpaýyny almak şeýle bir meniň begenlerde buýsanjygyň çägi ýok. Biz eneleri şeýle döwletde ýaşadýan, buýsandyrýan, enelere tarpy goýan Kahraman Arkadağı Kahraman serdarymyzy şeýle ene kalbymdan şeýle bir buýsanjygyň çägi ýok. Garaşda bir tarap Türkmenistanyň bedew batly atmuradyň mekany. O koýas, öwrenýäs, döredýäs, birýas, men bagtly zamanyň bagtly denany. Oý biziň Türkmen döwletimizi bizi şu bagta ýetiren Kahraman Arkadağymyzyň, Arkadağı Kahraman serdarymyzyň käbeti, oglabat ejemiriň tüý sürekden eden arzuwlaryny, ihlasany Kahraman Arkadağymyzyň, Arkadağı Kahraman serdarymyzyň alyp barýan mukaddes işlerini görýär. O işlerin mukaddes işleri baqy ýaşasyn.
Kahraman arkadağımızın, arkadağlı kahraman ferdarımızın peder yolunu devam eden hormatly prezidentimizin canları sağ ömürleri uzak tutan tutumlu işleri elmi damarı açsın. Sağ olun täze bolim, beren bu sançly gurrunlarynız üçin ak arzuwlaryňyz ganatly bolsun. Size de işiňizde mundan meýlek uly üstünlikler gazanmaňyzy, döwrümizin ýaş nesillerine bir hünär öwretmekde, olary zähmete ugrukdurmakda çekýän zähmetiňizi awry gazanmaňyzy tüýs ýürekden arzuw edýäs. Şäherden görmüş orta mektebinin muallimi Doýluk Ýarmanýar. Allah mehriban davara gatnaşdylar. Edin hemmäňiziň gülüden görmek bize şeýle bir bagtlyk. Sebäbi şu oturan gyýdlaryň arasynda ýaňy bellek geçýärler. Men okuwçylarymma, tanşlarymma hemmämiz bilen nirete görsekde güler yüzlü tüýjüdli. Sebäbi adamdan näme galýar? Adamdan insany berek-berege mähir galýar. Şoň üçin tüzüm ýüzüňize teredendi, biziň ýüzümüz gülýär. Ne men sizin ilmi damma şulap ýaly, mehriban bolmaňyzy tüýsürekden arzuw edýär. Mektebin okuwçylar boýunça koordinatörü Dilşat Arajanova. Salam alyk. Owadan şäherimiziň owadan denanlary, işegur denanlary, mugallim denanlary. Hemmäňiz şu mektebimizde kızgın salam bilen garşylaýas. Alyp barýan işleriňizde uly üstünlikler, berk jan saglygyny öýleňiziň agadan bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edýärleri, tämiz ahlak ruhuny terbiýelemek şu temalar bolup durýar. Hemmämiziň görüşimiz ýaly türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadağymyz, arkadağly Gahryman serdarymyz denanlara, enelere ulakan hormat goýýar. Biz şu sarpany hormaty her bir ädimde duýup ýaşaýar. Mektebimizde geçirilen wagt nesihat çäresine diňe bir halifa muallimler däl eýsem ýaş hünärmenler bilim ulgamyna ýaňy adammasan ýaş hünärmenler, ýaş muallimler gatnaşdy. Biz häzir söhbetdeşligimizi Türkmen şäheriniň başary ýurt dillerini çuňlaşdyryp öwredýän ýürüýsleşdirilen 13-nji orta mektebiniň ýaş hünärmeni, türkmen dili edebiýat muallimi Sana Rozguly bilen dowam edýäs. Garaşly baq we tarap Türkmenistan we dowlat atmady mekan ýylynda Gahryman arkadağymyzyň Gahryman ferdarymyzyň saýasynda garaşly baq we tarap Türkmenistan watanymyz ötýär, ödgörýär. Halkymyzyň her bir gün toýdurda baralara beklenýär. Şuna mektebimizde denanlar bilen birlikde geçirilen maslahat bizi ören ol täsir galdyrdy. Elbetde kumuş taşdy enelerimizden ýokary derejeli halifa muallimlerimizden bize beren her bir maslahat aýdan sözdür. Elbetde biziň durmuş ýolumyzy ýörelge bolar. Häzirki döwürde nähemeden bilşimiz ýaly watanymyzda denanlaryň orny hasy belende göterilýär. Denanlarymyz üçin ýöreti denan kalby ordenlary, tekil çağasy bolan denanlarymyza enemäkli ordenler berilýär. Elbetde bu zatlaryň äslisi menede ýurdumyzda denanlara goýulan hormatyň ululugynyň nişany bolup durýar. Denanlarymyza şeýle uly sarpa goýan, denan mertebesini belende göterýän Gahryman arkadağymyza, arkadağly Gahryman serdarymyza köp sağ bolsun aýdýar. Goý Gahryman arkadağymyzyň, arkadağly Gahryman serdarymyzyň janlary sağ başlary dik bolsun. Ýylýur bähbetde tutýan işleri mundan meýlekler başlyklary etsin. Sağ olun. Köp sağ olun sana muallim. Bizem size ýaş nesiller terbiýelemekde alyp barýan işiňizde muallimçilik kärini uly üstünlikler arzuw edýäs. Mehriban watandaşlar, edebiýetçiler, inha biz şuňky gepleşigimiz şunuň bilen jemleýäs. Ýene-de ýaýlymda görüşýänçä hoş sag bolun.